بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. La ilahe illallah kitabının devamı yeten hadisimiz 41. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhudan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diye? "Hudu cennetekum minen nar. Qulu subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. فإنهن يأتين يوم القيامة مقدمات ومعقبات ومنجيات وهن الباقيات الصالحات." رواه النسائي والحاكم وصححه الشيخ الألباني رحمه الله. نعم diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Hudu cennetekum minen nar" diye. Alın diye neme perdelerinizi ottan yani. Oda size perde olacak zatları alın diye kıyamatta. Cünne perde. Kıyamet günü neme oda size perde olacak zatlarını alın diye. Bir Müslümanın oda yanmasızlığına perde olacak zatlar neme düşünür. Ya subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber şu sözler diye. Şu sözler neme her bir Müslüman qaytalamalı, yaatlamalı, manilerini düşünmeli. Her bir sözün buyurayan zatlarını etmeli, her bir sözün qaytarayan zatlarını qaytmalı. Şonda şu sözlerin inşaallahu teala bir Müslümanın neme oda girmesizliğine perdeler oluyor. فإنهن çünkü yan qaydılan sözler diye ya'tina yawmal kıyame gelirler kıyamet gününe mukaddimat. Şunu diyen adamların önünden perde olup mukaddimatun şu sözler deyip şu sözlere amal eden, iman eden adamların önünden perde olup gelirler diye. Ve muakkibat ve izlerinden perde olup gelir diye. Ve munciyat ve nâme ottan necat tapmaklığına, kurtulmaklığına sebep olurlar diye. Ve hunnel baqiyatus salihat ve baqi qalacak salih amallar amşulardır diye. Yani dünyadan sana nâme avraydan, pullan, mallan peyda olmaz diye. Şu dünyada nâme eden şu salih amallarla baqiyat. Kıyamette senin ulan nâme baqi qalacak zatlar amşulardır diye. 42. hadis an raculun min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qal afdalul kelami subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ravahu İmam Ahmed rahimahullah. Sahih hadis öyle. Näme Peygamberimiz goran adamdan bir näme rivayet etdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme dedi? Afdalul kelam sözün en afdalli, en gowy söz subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekberdir dedi. 43. hadis Ayşe nemizden näme diye Ayşe nemiz qalet qultu ya Resulallah أراك ما تجلس مجلسا ولا تتلو قرآنا ولا تصلي صلاة إلا ختمت بهؤلاء الكلمات قال نعم من قال خيرا ختم له طابع على ذلك الخير ومن قال شرا كن له كفارة سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Ayşe nemiz Peygamber'e dedim ya Resulallah diye أراك ما تجلس مجلسا ya seni görýän ya bir mecliste otursaň diye, "Ve la tetlu Kur'anan" ya bir ýerde Kur'an okusaň diye, "Ve la tusalli salatan" ya bir namaz okusaň diye. Ha illa khatamta biha ula'il kelimat. Elmadam en soňunda näme? Şu sözler bilen tamamlaýan diýdi. Yani bu ýerde oturup turan soňam näme şu sözler diýen. Kur'an okusaň, namaz okusaň en soňundan şu sözler diýen diye. Şonda Peygamberimiz näme? Hawa diýen, o söz diýe. En gowy hayrlaýdylan sözler diýe. Men qala hayran kim näme hayır sözlap izinden yanqı şu sözlerdi ise hutima lahu tabi'un ala zalikal hayr. O eden izine näme bir hayır möhrü basılar diye. Yani möhürlenen zat näme hiç haşan yitmeye, dağamaya. Şoň üçin näme yani kıyamada çen şu hayır aydan zatlan näme eden zatlan şu sözlerin möhürlense yitmeye diye. Ve men qala şerrun emma kim näme bir şer gurrun etse, erbet gurrun etse Erbedi işetse diye izinden şu sözler diye näme der diye ona keffara var diye. Eden günahını ya sözlen erbet zatlarına näme bir örtücü, gidirci bir näme salih amal var diye. O sözler näme kan subhanaka ve bihamdik la ilahe illa ent estağfiruka ve etubu ileyk diye. Şoň üçin bir ýerde otursaň, zat etseň, näme etseň en soňun näme şu sözler bilen tamamlamaly. Subhanaka diýmekliň näme? Ey Rabbim hemme ayıplardan, kemlerden sen pak diýmek. Ve bihamdik diýmek näme? Seni övgüleýän, sen hemme näme övgülerin hamdu senalan aýes diýmek. La ilahe illa ent, senden başga näme ibadete hak ilahi ýok diýmek. Estağfiruk, senden günahlarymyň geçirmegini soraýan. Ve etubu ileyk ve näme sana toba etýän diýmek. 44. hadis kimden? An Cübeyr ibn Mut'im
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Peygamberimiz şey diye men qala subhanallahi kimde kim subhanallah diyse subhanallahi ve bihamdihi subhanakallahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruka ve etubu ileyk fe in qalaha fi meclis zikrin kanat kettabi'i yutba'u aleyh ve men qalaha fi meclis lagwin kanat keffareten lehu diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye kimde kim subhanallahi ve bihamdihi subhanaka allahumma ve bihamdika eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve etubu ileyk diyse fe in qalaha fi meclis zikr diye bir zikir meclisinde ilim meclisinde sonundan şu sözler diyse diye o sözler ona ne olur diye kânet kettabi'e yutba aleyhi diye şu sözlerin mühürlenir diye bekediler diye namay a'malına bekedilip yazılır diye. Ve men qalaha fi meclis lagwin emma kimde kim bir nama bir günah edilen ya bir yanlışlık koyuverilen bir mecliste otursa diye o sözler sonundan ayıtsa diye kânet keffareten lehu diye onun nama keffara olur diye. Şu sözler onun nama şu mecliste eden günahlarının nama geçirilmesine sebep olur diye. 45. hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nama diye Abdullah ibn Umar'dan كان إذا قفل من غزو أو حج أو عمرة يكبر على كل شرف من الأرض 3 تكبيرات ثم يقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده أخرجه البخاري ومسلم. نعم يا عبد الله بن عمر رواية حديث نعم يا عبد الله بن عمر Peygamber صلى الله عليه وسلم كان إذا قفل ديديا كان إذا رجع من غزو yani bir cihattan idine dolan qaysa diye ev haccin ya hac nedip idine qaysa ya ev umratin ya umratundan nama idine oyna qaydan nama yukabbiru ala kulli sharafin min al-ard sharaf demek nama her bir yerin beyik yeri bir bayır tümmök yer. Her bir yerin beyik yerine tümmöğüne kalanına 3 gerek Allahu Ekber diyerdi diye. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek. Çoğuşuk sünnet bir yol mendil kesip baraya kanamı beyge, bayıra, dağa kalanına nametmel 3 gerek Allahu Ekber diyemel. Peygamberimiz şey diyene. Niyerek yerden beygeleyen yere kallın mı? Şunu diyem. Son 3 gerek Allahu Ekber diyem sonra namet diyerek la ilahe illallah. Allah'dan başka ibadet hakkı ilah yok diyerek. Vahde bir ibadet hakkı ol la şerike leh. Ona hiç bir zat nama ibadette şerik bolabilmeye. Lehul mulk. Bar mülkün ayeti Allah. Ve lehul hamd. Bar övgü senanın ayeti Allah. Ve hu ala kulli şeyin kadir. Ve ol Allah her bir zatı başarayan. Ayibun biz idimde dolan bariyası. Ayibun idimde dolanayanlar. Taibun biz Allah tövbe ettiyanlar. Abidun biz Allah ibadet ettiyanlar. Li Rabbina hamidun biz Rabbimize hamdu sena ettiyanlardan yani. Sonra sadakallahu va'deh diyereken. Allah nama vaada verse vaadasında duruya demek. Allah vaada verse nama sadak vaadasında duruya. Ve nasara abde ve kuluna nama yeniş veriyor. Ve hezemel ahzabe vahde. Ve nama bir Allah'ın nama ödü yeniye diye bar toparlar. Hezeme yeniye. Ahzab toparlar vahde. Ve nama bar toparlar nama düşmanlar kafirler bir Allah'ın ödü yeniye. 46. hadiste nama Ebu Hureyre'den rivayet edilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nama diye. Men kâle la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulk ve lehul hamd ve hu ala kulli şeyin kadir. Fi yevmin 100 marratin kânet lehu adla 10 rikabin ve kutibat lehu 100 hasenetin ve muhiyet anhu 100 seyyiyetin ve kânet lehu hirzan mineşşeytani yevmehu zâlik hatta yumsi. ومن لم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك رواه البخاري ومسلم. Nâme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimde kim bunun devamını yüzgedek la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamd ve hu ala kulli şeyin kadir deydi. Bunun devamını kimde kim yüzgedek deydi. Nâme der diye şol adama diye adlu 10 rikab diye. Rikab nâme kul 10 Adlan nama dem. Yani 10 tane kul nama azad edenin sogavi yalık sogap verdiler. Goya sen 10 tane kulu azad eden yalık sogap yazdılar. Ve kutibet lehu 100 hasene ve 100 tane gam nama hasene sogap yazdılar. 100 tane gam sogap verdiler diye.
ومحيت عنه 100 سيئة ويثى نغم نام جناثي ولرديا ويثى نغم جناثي ولرديا وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي وألم شون النديا حتى يمسي تاجي جد شيطانا أو برنامج حرز ولرديا غارق ولرديا وشو جنون دوام الندنام أغسمات شنّي شو فذر نام أني شيطانا نام غارق ولرديا ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به ونام قيامة تدا شون إذن عملنا نام أفضل عمل إذن نام آدم gelmezdiye إلا مغرم أحد bir adam عمل أكثر من ذلك شون قدن كوب diyen molsa diye ana o artık sogaplı gelir diye. Bir günne 100 gedek deyiptir, biram näme 110 gedek deyiptir. Ana şu 110 diyen bundan näme artık sogaplı gelir diye. Emma kim günne şun qılık 100 gedek diýmedik bolsa diye şon qudun artık sogaply hiç kim gelmedi. 48-nji hadis kimden? Bara ibn Azib'den Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Men qala la ilaha illallah wahdahu la şerike lah, lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin qadir 10 marratin. Kana lahu bi'adli nasametin. Kimde kim näme? Günne 10 gedek la ilaha illallah wahdahu la şerike lah, lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin qadir diýse. Neseme diýdigi bir zan, bir adam. Bir adam näme azad eden ýalyk sowap ýadylar diýe. Neseme ruh. Nesme diýdigi näme? Neseme diýdigi ruh. Yani bir zany, bir adamyny azad eden ýalyk näme sowap ýadylar diýe. O başka bir hadis, bir adam näme azad eden ýalyk sowap ýadylar diýe. 48-nji hadis kimden? Ebi Eyyub el-Ansari'den radıyallahu anhu enne Resul sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamber näme diýerken men qala la ilaha illallah wahdahu la şerike leh, lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir 10 marratin. Kimde kim 10 gedek la ilaha illallah wahdahu la şerike leh, lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir diýse näme? Kana kemen a'taqa 4 anfusin min veled İsmail. İsmail peygamberin näme 4 tane oğlunu gulçuluktan azad eden ýalyk sowap berler. İsmail peygamber misal ger, bir gul wadarynda 4 tane näme peygamberimiz İsmail aleyhisselam näme oğullar gulçuluğa düşüpdir. Sen barıp şo näme azad eden ýalyk näme sowap ýadylar diye. We ýene üstüne näme kana lahu idl raqabatu min walad İsmail. Ya bu torda näme 4 tane näme İsmail aleyhisselamyň çağalarından 4'üsünün näme gulçulukdan azad edenin kelek sowap berler. 49-njy hadisde näme diýe? Bulam an Ebi Ayyashin az-Zuraqi diýenden sahabadan rivayet edilýär. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem men qala iza asbaha la ilaha illallah wahdahu la şerike leh, lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Kimde kim näme asbaha ýerden turanno diýe? La ilaha illallah wahdahu la şerike leh, lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir diýse diýe. Kana lahu idlu raqabatin min walad İsmail. Birinji beriljek sowap näme? İsmail peýgamberin bir ogluny gulçulukdan näme azad eden ýalyk bor diýe. Ve ýene beriljek sowap we kutibat lahu biha 10 hasanat. 10 sanalyk sowap ýadylar diýe. Ve hutta anhu biha 10 seyiat ve hutta ve näme döküler ondan 10 sanalyk günäsi aýryljakdyr diýe. Hutta aýryljak. Ve 10 sanalyk günäsi aýryljakdyr diýe. Ve rufi'a lahu biha 10 derajat. Ve näme 10 menzile näme derejesi arttyryljakdyr diýe. Ve kana fi hirzin min eş-şeytan hatta yumsi. Ve näme şeytandan gorugda boljakdyr diýe te agşam düşýänçe diýe. Ve iza qalaha iza amsa. Emma agşam düşenne diýse diýe kana lahu misle zalika hatta yusbih. Te näme daňat ýansa ýanky berilen zatlar beriljekdir diýe. 50-nji hadis Şeddad ibn Aws'tan Peygamberimiz näme diýdi? Seyyidul istiğfar en tekul. Näme istiğfar yani al-istiğfar demek Allah Taala'dan näme günäňi bagyşlamaklygy soramak. Allah'dan günäňi bagyşlamaklygy soranda iň aňyr baş edilýän doga şu diýe. Dogalaň näme dogasy diýdi. Seyyidul istiğfar yani dogalaň dogasy. Yani bundan ýokarta näme günäň geçirmekli talap edilýän doga ýok. Şey diýdi, Allahumma ente rabbi la ilaha illa ent halaqtani ve ana abduk ve ana ala ahdik ve wa'dik mastata'tu. A'udhu bika min şerri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika aley ve abu'u laka bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru'z zunuba illa ent. قال ومن قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة
ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. Kim de kim şu doğan etse diye, yankı doğa, Allahümme ente Rabbi, ey Allah'ım sen men Rabbim. Yani sen men eyyam, meni yaradan sen, bana rızık beriyan şu sen. La ilahe illa ent, senden başka menin nama ilahim yok. Men yeketek sana ibadet ettiyen, senden başka hiçbir da ibadet edemak dedi. Halakteni, neyim için bir dine var Allah'a ibadet ettiyen sebep dedin, halakteni, meni dine sen yarattın diye. Ve ana abduk, ve men sen kulun, ve ana ala ahdike ve va'dik. Ve men sana nama beren ahdımda ve vaadamda, ahd amanımda diye, mastatat, başardığıma göre. Biz nama deyip söz verdik Allah Teala. Dine sana ibadet eder, senden başka ibadet etmez dedik. Şu beren nama ahdımda, vaadamda, mastatat, başardığıma göre. A'udhu bike min şerri ma sanat. Ve nama senden pena soruyan, geçirmekliğini soruyan, min şerri ma sanat. Eden rahatlarımın ervedinden. Yani men nama ervetlikler edebilecek olsam, şu rahatlar men etmez yalak men nama, gora deyip senden soruyan. Ebu'u leke bi ni'metike aleyk. Sana dolanıyana, senin bana beren nığmatların bilen. Yani nama nığmatlar gelse nama, şu nığmatı nama sana yonkayan, şuları sen verdin diyen. Ve ebu'u leke bi zenbi ve günah estemem. Yine sana dolanayan o günahlarımı nama bağışla deyip diye. Şu için feğfirli, Rabbim benim günahlarımı bağışla. Nam için fe innehu la yaghfiru zunuba illa ent. Çünkü nama senden anarda günah bağışlayan yok diye. Nama diye peygamber men qalaha minen nahar. Kim günah ortağına şu sözler deyse, muqinen biha, özüm iman etse şu diyen zatlarına. Femate min yevmihi qabla en yumsiya. Özüm nama akşam batmadığından ön şovunna ölse diye, fehuve min ehlil cennet. Şol cennetilerden ne? Ve men qalaha minel leyl. Kim akşam deyse ve huve muqinen biha, özüm şu diyen zatlarına iman etse, manilarını düşünse, inansa, femate qabla en yusbih, iyirden danatmadığından ölse diye, fehuve min ehlil cennet. Şol nama cennetilerden ne? 51. hadiste nama diye Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men qala hina ya'wi ila firashihi la ilaha illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Gufirat lehu zunubuhu ev khatayahu. وإن كان مثل زبد البحر رواه النسائي وابن حبان في صحيحه واللفظ له وصححه الشيخ الألباني رحمه الله. Ebu Hureyre nama diye peygamber. Peygamber kim de kim nama ya'wi yatmana gelse diye ila firashihi düşevne. Men qala hina ya'wi kim de kim nama girenne diye yatmaklık için düşevne. Şu doğaları etse diye. Nama onun eden günahlar nama hemmesi bağışlanır diye ve in kana misle zebedil bahr. Eğer nama onun günahlarının fani denizden zebedi yalak, denizden köpürcüğü yalak kanem olsa diye. Deniz tolkunlarını denizin üstünü durmuşuna nama köpürcüğü alayanlar. Kim de kim nama yatacak koluna şu doğaları edip yatsa diye nama şunun köpürcüklü günahlarının köplüğü fani denizden zebedi, denizden köpürcüğünün fani yalak köpem olsa diye bağışlanır diye. Nama dimeli la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. 52. hadis Abdullah ibn Umar'dan an ebihi. Abdullah kakası Umar radıyallahu anhudan rivayet et. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nama diye. Men dakhala suqa faqala la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulk ve lehul hamd. يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير كتب الله له ألف حسنة ومحى عنه ألف سيئة ورفع له ألف درجة وبنى له بيتا في الجنة. رواه الترمذي وابن ماجه وأحمد والحاكم وحسنه الشيخ الألباني رحمه الله. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nama diye men dakhala su kim bazı rayirene şu doğalar diyse diye nama ona müngden sevap yazdılar diye. Araplar nama milyon sanını bilen ha. Şunun şu milyon neyin Araplar. Bu son Arapların diline giren söz. Şunun Araplar ön milyonu elfe diye. Şunun elfe dediği milyon diye. Şunun nama diye kim de kim bazıra girene şu doğaları etse diye Allah Teala ona nama milyon nama sevap yazar diye. Ve ondan milyon sanak nama günahını ayırar diye. Ve ona nama milyon derecesini kaldırır diye. Ve nama cennetten ona nama öygurar diye.
elfe diýdi, müňden sogap ýadar diýdi, şo milyon diýdi. Tayyip, näme dogaken bu bazara giren okuranna bunu şodatlar beriljek. La ilaha illallah wahdahu la şerike leh. Lehul mulk ve lehul hamd. Yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilaha illallah diýdi näme? Allah'dan başga ibadete haqqyl ilahi ýok. Ýeketek ibadet edilmeli Allah. Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň bary batyl. Wahdahu la şerike leh. Hiç bir zat şärik ýetirilmesinden bir Allah ibadet etmelidir. Lehul mulk. Bar mülkün eýesi Allah'dır we lehul hamd we bar öwgü senanyň eýesi Allah'dır. Yuhyi we yumit. Ýeketek öldürip diriltilýän Allah'dır. We huve hayyun la yemut. Ve Allah ebedi diri hiç ölýänler biyedihil hayr ve bar hayrlar Allah'ın elindedir. Ve huve ala kulli şeyin kadir ve Allah hemme zada kadirdir, hemme zada başaryandır. Tayyip. Kim şunu diýse näme der diye müňden sogap ýa-da müňden günäsi aýrylyp, müňden derejesi galdyrlyp, näme derece cennetde oňa näme öý gurulur. 53-nji hadis Ebu Hurayradan rivayet edilýär. Ebu Hurayra näme diýär? أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه قال يا رسول الله مرني بكلمات أقولهن إذا أصبحت وإذا أمسيت. Ebu Bekir radıyallahu anhu burun peygamberimize dedi diye ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü murni yani öğret bana. Murni ayt bana, buyur bana. Bi kelimatin ekuluhunna. Näme bir doğa dilekler öğret bana dedi. İza asbaht yani irden turamda ve iza emsayt akşam yatamda eder ýalyk, aýdar ýalyk dogalar, sözler öwretdi diýdi. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär Ebu Bekir'e? Kul diýär. Irden turanda ýagşam ýatjak bolanda şu dogalary aýt diýär. Allahumma fatiras semawati wal ard, alimul gaybi veş şehada, Rabb kulli şeyin ve malikahu, eşhedü en la ilahe illa ent. A'udhu bika min şerri nefsi ve min şerri şeytani ve şirki. قال قلها إذا أصبحت وإذا أمسيت وإذا أخذت مضجعك. Şu dogalar näme? Qulha aytgynnya. إذا أصبحت irden tursan ve إذا أمسيت akşam düştü. Ve إذا أخذت مضجعك ve yatjak bolup näme mazjiňy ýerine düşdüň diýär. Ýerine geçende de näme? Şu dogalar aýt diýär. Allahumma fatiras semawati wal ardi. Ey Allah'ım sen näme? Fatir yani halik diýmek. Asmanlaryň ýerleriň näme halygy Allah'ımsın sen. Alimul gaybi veş şehada. Gayip bolan we näme äşkar bolan zatlaryň hemmesini bilýänsiň sen Allah. Rabb kulli şeyin we meliki her bir zatyň Rabbi we her bir zatyň eýesi sensiň. Şaýatlyk berýär ýeketek ibadata näme haqqyl senliňe. Senden başga ibadata haqqyl hiç bir zatyň ýokdugyny. We pena soraýan senden näme nefsiň şerrinden gora diýip we şeytanyň şerrinden, şirkinden gora diýip senden pena soraýan. Şu zatlar bir musulman ýerden akşam düşende we ýatjak bolanda diýmeli. 54-nji hadis näme Usama ibn Zeyd'den. Usama ibn Zeyd näme diýär? Ba'athana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila'l hurqati fasabbahna al-qawma fahazamnahum wa lahiqtu ana wa rajulun min al-ansar rajulan minhum falamma ghashinahu qala la ilaha illa Allah fakaffa al-ansari anhu fata'antuhu bi rumhi hatta qataltuhu. فلما قدمنا بلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا أسامة أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله قلت كان متعوذا فما زال يكررها حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم أخرجه البخاري واللفظ له والمسلم دي. أسامة ابن زيد نامد رضي الله عنه بعثنا رسول الله أغرطت دي في غمام بذي جهاد مكلغة إلى الحرقة حرقة ينام برتيران الثناء فصبحنا القوم إيرولن أسلورن وثق دي فصبحنا القوم دي نام دان بلن نام أسلورن وثق دي فهزمناهم ويندك دي بولوري ولحقت وإچن بيرنا نام يتم دي من شولون إچن بيرن تتم دي ولحقت تتم دي بيرن من وأنصاردن ينبير دي إكوالت دي رجلا منهم شولون بيرن إچن بيرن تتق دي فلما غشينا قو علمغا علم الثون دي تتم الثون دي يعني قادم نام لا إله إلا الله دي يعني لا إله إلا الله دي مسلمان نرلرنا لا إله إلا الله دي دون فكف الأنصار يعني أنصارا نام ديومت لا إله إلا الله دي من ثقلن دي اشتبت دي منم نام فتعنته برمحي نايضام لنام ثقتم دي حتى قتلته أولر يعني شام دي يعني نايضام ثقب أولردم دي فلما قدمنا ثم نام إذا مدغا يتقطيا يعني كافرلر يعني
Ona menin eden habarım belagan nebiye peygamberime yetti diyen. Usame bir la ilahe illallah diyen zaman öldürdü deyip näme peygamberime yetipdir. Onun peygamberimiz näme diýdi? Ya Usametu ey Usame, aqataltahu ba'da ma qala la ilahe illallah. Ya la ilahe illallah diyenden soň öldürdün mü diýdi. Qultu menem aýtdym diye kana mutaawwidan. Yani ölümden ölme kana mutaawwidan. O sözü iman edip diýmedi ya Resulallah, mutaawwidan. Şo sözü diýip ölümden utuljak bolup diýdi diýdim diye. Yani iman edip diýmedi ýöne şey diýsem öldürmezler lay diýip diýdi diye. Fema zâle yukarrirha. Yani men soň diýen wadım dinlemet diýe, şu öz sözüni gaýtalat diýe peygamberimiz. Ha? Yani şonu diýen soň öldürdüňmi? Şu şey diýip durdy diye. Erwet näme ýa Usame gorkýan näme ulu günah etdi. Hatta temenneytu diýe näme şu taýda gynanjyma näme ökünjüme arzu etdim diye. Enni lem ekun eslemtu qabla zalikel ýawm. Yani näme şowundan soň musulman bolsadım diýip näme arzu etdim diye. Şunuňmy? Däýsen näme şowundan soň musulman bolan bolsa öňünden eden günahlar näme bagyşlanjak. Şunuňmy? Yani Rasulullah gatyn emetdi diye ol bir uly bagyşlanmajak günahlan bir ýerdigini näme Usame radıyallahu anh näme gorkup gynat näme şowundan soň musulman bolsadım diýdi diye käşke. Şoň la ilahe illallah diýilýän zat näme ol uly söz. Şoň üçin bir adam näme la ilahe illallah diýdimi? Diyen wagtynda biz ol adama ýysat diýmeýäs. Eýär näme la ilahe illallah kim bolýar? Musulman bolýar. Soň sen araňa gelenden soň, ondan soň la ilahe illallah talap etýän zatyn gelmese etmese, ondan oň näme başga hukmy bolýar. Emma musulman kafir jeňinde bir adam la ilahe illallah diýdi boldy, on näme saklanýar, oňa degmeýär. 55-nji hadis Ibn Abbas'tan gelýär, enne Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem ba'atha Muadan ila al-Yemen faqal. Muad ibn Jabal radıyallahu anhu Yemen'e uğratdı. Faqala ve şey diye Muad'a ud'uhum ila şehadeti en la ilahe illallah ve enni rasulullah. Ey Muad barıncıdan onları ud'uhum davet et, çağır. Yekatak Allah'ın ibadet etmekliğine näme şahitlik bersinler diye. Ve menin näme Allah'ın rasuludygyna şahitlik bersinler diye. Fe inhum ata'uka lizalik. Şu iki zada näme boyun bolsalar diye. Bir Allah ibadet edip ondan başga näme ibadet edilýän zatlaryň hemmesini taşlap we meniň hem hakyky peýgamberdigime iman edip boyun bolsalar diye ondan soň fa a'limhum öwretgun ya olara enne Allah iftarada aleyhim 5 salawatin. Ha Allah olara farz edenligine giýjäň günüň dowamynda 5 wagt namazy fi kulli yawmin we leyla. We bir giýjäň dowamynda Allah Teala olara 5 wagt namazyň farz edenligine öwretdi. Fe inhum ata'u lidalik. Ve ona da boyun bolsalar ondan öwret diye enne Allah iftarada aleyhim sadaqatan fi amwalihim. Ellerine bar bolan mallarına zekat vermekligine hem Allah'ın farz edenligini aýtdy. Şöyle zata diýip bolan tutýan zekat. Şunuňmy? Ma sadaqa sünnet. Ve bärden hem sadaqa diýip zekat manysına gelýär. Ve olara ýene öwret, yani dinlerine öwret, la ilahe illallah haklaryna öwret. Diňe la ilahe illallah diýen ýetikdäl. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah diýdimi, ondan öwret diýär. Näme 5 wagt namazyň farzdygyny. Oňa da boyun bolsalar, ondan näme zekatyň badygyny öwret diýär. Tu'khadu min agniyaihim, yani baýlaryndan alynar diýär zekat we turaddu ala fuqaraihim we näme gariplarına da berler diýär. Şunuňmy? Yani şeyhin hikmetinden näme ýa hadisin ýerinden bunu getirdi. Şunuňmy? Köp adam näme ýa birinji hadise düşünen oklar. Bir la ilahe illallah diýen soň nämese edibermeli, ol dinden çykanak diýip düşünýärler. Şoň üçin aşağı hadisi getirdi. Yani şuna boyun bolan soňlar namaza öwretdi. Namaza boyun bolan soňlar zekata öwretdi. Bir la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah dedi boyun bolan. Soň namaza okamorsun diýende boyun gasyrmasa näme diýerken Rasulullah şunu. Ta namaza da boyun gelýän, sen etmeli, jihad etmeli. Yani başga hadisde diýär, umirtu an uqatila an-nas hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enni rasulullah ve yuqimus salata ve yu'tuz zekata. Fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum ve amaluhum ve hisabuhum nama ala illa bi haqqiha ve hisabuhum ala Allah diye. Şoň şu näme hadisler açıklaýar. 556-njy hadisde İbn Ömerden gelýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslamyň 5 tütünini nämetdiýär. 5 tütünini beýan etdiýär. Näme diýär Peygamberimiz? Bunyal islamu ala 5, yani bina bolanlar İslam dini 5 sanak sütünü, 5 sanak esasy diýär. Şu İslamyň birinji düýbi, birinji sütünü nämedir diýär? Şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Birinji sütün näme? Allah Teala'nın yeketek ibadete haqqyllygyna we oňa ibadet etjekligine we Muhammed peýgamberiň Allah'ın guludygyna we rasuludygyna şahitlik bermeli.
Ve ikamus salat ve namaz okumal ikinci rüknü. Ve itaiz zekat, zekat vermel üçüncü rüknü. Ve haccul beyt, hac etmel dördüncü rüknü. Ve savmu Ramazan ve ağdın beklemel Ramazan'da beşinci rüknü. Görýäňmi ýene açyklady. Näme şunu getirdi ýedinden şunu? Yani İslam diňe la ilahe illallah däl. Bu birinji giýirýän söýdüň. Giýirenden soňra näme? Bu zatlaryna etmel. Şu agdaran zatlaryň bir ýerine näme? Etjek geldi diýen ol musulman däl. 57-nji hadis Thawban'dan. Thawban radıyallahu anhu näme diýär? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şey diýdi. Bakhin li khamsin diýdi. Bakhin diýdi. Beh diýen şol. Araplar bakhin. Bu 5 tane qıdada diýdi. Bu 5 tane qıdat diýdi. Yani Allah'ın ýanynda näme? Bu 5 tane qıdada beriljek sowap diýdi. Beh diýdi. Ajaplan Peygamberimiz. Ma asqaluhunna fil mizan. Yani bulardan aňyrda agyrzat bamy qydit, bamy qadit diýe mizanda. Teredede. Sowaplar günahlar çekiljek ha. Teredede. Bulardan aňyrda sogaby artyk agyr geljek zat bamy qadit diýe mizanda. Birinjisi näme? La ilahe illallah. Ve subhanallah. İkincisi. Velhamdülillah. Üçüncüsü. Wallahu ekber. Dördüncüsü. Vel veledus salihu yutawaffa lil mar'il muslimi feyahtasibuhu diye. Bir musulmanyň hem diye bir salyk perzendi ölse diye. Olam näme? Berene malla, alana malla diye feyahtasibuhu. Ha? Sabr etse diye. Şöyle. Allah'dan razilik bilen kabul etse diye şu musibeti. Şu 5 saat edibilenin ha eden adamın sowabından aňyrda mizanyna agyr sowap näme? Agyr sowaply amal barmy diye. Birincisi näme? La ilahe illallah dedi. İkincisi subhanallah dedi. İkincisi elhamdülillah dedi. Dördüncüsü Allahu ekber dedi. Beşincisi bir musulmanyň bir salyk perdendi ölse, hasaten ýetişip bar ýaka ölse, bu gaty o agyr musibet. Şonam näme bir Allah'ın arzaly üçin çekip çyda bilse, götürüp bilse, we näme sabr ederim üçin inşallah Allah'dan sowap umid etýänini, Allah ona sowap berer diye teredide şu sowapdan aňyrda näme sowap zat gelmez diye. Yani bu sözler näme diňe diýmek däl. Şu sözlere düşünmeli. La ilahe illallah manysy näme? We näme düşünen zadyna amal etmeli. Subhanallah näme? Elhamdülillah, Allahu ekber. Bu sözlerin manysyny düşünmeli. Talep etýän zatlaryna amal etmeli, gaýtarýan zatlaryna gaýtmaly. 58-nji hadis näme Ebu Hurayradan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Men sabbahallaha fi duburi kulli salatin 33. Kim subhanallah diýse diýe, sabbahallah diýdi. Kimde kim näme subhanallah diýse diye fi duburi izinna diye kulli salatin her bir namazyň izinden ne 33 33 kerek subhanallah diýse diye ve hamidallaha 33 ve 33 kerek elhamdülillah diýse diye ve kebbarallaha 33 ve 33 kerek Allahu ekber diýse diye fetilke 99 ol 33'leri goşdan näme bolar diye 99 bolar diye. Ve qala tamamel 100 ve yüznem diye şungulen doldursa diye. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulk ve lehul hamd. Ve huve ala kulli şeyin kadir diye diye. Yüznem şungulen doldursa diye. Gufirat hatayahu ve in kanet misle zebedil bahr diye. Näme onun günahları bağışlanır diye ha hatta denizin köpürcügülün ha saniyalık günahlar köpem olsa diye. Yani sen günahın denizin köpürcügülü ýalyp känem bolsa Allah Taala bağışlar diye. 33 kere karna bardan soň näme diýmeleken? Subhanallah diýmeleken. Elhamdülillah diýmeleken. Allahu ekber diýmeleken. 100-nji näme? La ilahe illallah wahdehu la şerike leh, lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Başga bir rivayetde näme gelýär? 33 kere subhanallah, 33 kere Allahu ekber, 33 kere elhamdülillah, 34 kere Allahu ekber. Oňalyk rivayet amma. 33 kerek näme sahih rivayet olan. Bunu sen ammalya 100-nji. Şunu bilen doldursan ammalya 100-nji Allahu ekber bilen doldursan ammalya. Onu näçe bolýar? 33 kerek subhanallah, 33 kerek elhamdülillah, 34 kerek näme? Allahu ekber diýen. Tayyib. Ine her bir diýen adama şuňalyk bolýarmy? Sowap berilýärmi? Şonça günahlar bağışlanýarmy? Ulamalar näme diýe? Yok diýe. Yani diýmeklik diýilende näme? Dinin gözüne tutýan şeklinde diýmeli. Birinji bilen şu sözler bolmaly. Subhanallah bolmaly, elhamdülillah bolmaly, Allahu ekber bolmaly. Birinji şerti şu sözler bolmaly. İkinji şerti näme? Şu san bolmaly. Doğru dämi? Awa. Üçüncü şerti näme? Ha? Farzdan soň bolmaly.
Farzdan soň bolmaly. Yani näme başga hadis açıklaýar. Näme farz namazlaryndan soň diýip açıklaýan rivayet bar. Şunuňmy? Farzdan soň bolmaly. Öýlem şu sözleň manisine näme iman etmeli. Manisine düşünmeli, iman etmeli. Emma bir näme şey dip sanýar. Subhanallah, elhamdülillah, Allah. Oňa bolany. Näme subhanallah diýmeli, subhanallah diýmeli, subhanallah diýmeli. Elhamdülillah, yani şu söz şu näme mani ütgemeýän şekilde diýmeli. Şunuňmy? Soňra näme tertibi. Näme üçin subhanallah diýdi, soň elhamdülillah, soň Allahu ekber diýdi. Subhanallah diýmek näme? İlki bilen sen näme gözü Rabbiňi hemme aýyplardan, kemçiliklerden pakly. Yani subhanallah diýen ey Rabbim, sen hemme aýyplardan, kemçiliklerden pak diýen. Soň näme? Allah taala aýyplardan, kemçiliklerden näme pakläňden soň näme etýän? Soňam hemme öwgüli kemal sypatlaryň oýankyň. Soňam elhamdülillah diýen. Ey Rabbim, sen hemme kemlerden, aýyplardan pak bolşuň ýalym. Hemme hamdu sena öwgüleriňem eýesi senniň. No Allahu ekberiň münasibeti näme? Allah hemme aýyplardan, kemlerden pak bolsa, we hemme kamillik, gözel sypatlaryňa eýesi bolsa, onu ol Allah hemmeden beýik bolmaş. Şoşum Allahu ekber diýär. Şunuňmy? 59-njy hadis Enes ibn Malik'ten gelýär. Ennehu kana ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem jalisan ve raculun yusalli. Thumma da'a ar-raculu faqala. Enes ibn Malik näme diýär? Ennehu kana ma'a Rasulillahi jalisan. Yani Enes ibn Malik bir gün näme peýgamberden oturdy diýär. Ennehu hu zamir kime gaýty Enes'e. Yani Enes bir gün peýgamberden oturýar qadi we raculun bir adamam gapdarlarda näme yusalli namaza qawturan ekenni. Thumma da'a ar-raculu soň ýanky adam näme doga etýär. Doga edende näme diýdi? Allahumma inni es'aluka bi anna lekal hamd. La ilaha illa entel mennan. Bedi'us semawati vel ard zul celali vel ikram. Ya hayyu ya qayyum. Şu dogalar etýär. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem li ashabihi peygamberimiz oturan ashablarına näme diýär? Etedruna bima da'a. Bilýäňizmi şu şuwat näme bilen doga etdi diýär. Bima da'a, näme zat bilen doga etdi diýär. Qalu Allahu ve Rasuluhu a'lam. Yani Allah ve Resulü bilýär, biz bilemizak diýdiler diýär. Şonda peygamberimiz näme diýär? Wallazi nefsi bi yedihi diýär. Yani nefsim elinde bolanan, canım elinde bolanan kasam bolsun diýär. Laqad da'a bismihil a'zam. Allah Taala näme? İsmi a'zam bilen näme etdi diýär, doga etdi. Iň ulu ady bilen doga etdi diýär. Açanna Allah Taala iň ulu ady bilen doga edilse diýär. Ellezî izâ du'iya, yani haçanna Allah Taala iň ulu ady bilen doga edilse ecabet diýär. Yani gonu on dogasyny näme kabul etýär diýär. Ve izâ su'ila bihi ve şu at bilen Allah'dan näme sorasaňam diýär, a'ta Allah Taala berýär diýär. Ne ýankyň dogasynyň manyny näme diýär? Allahım, ey Allahım diýär. Inni es'aluka bi anna lekal hamd diýär. Yani men senden näme dogalap dilekler etýän diýär. Yani sen hemme hamdu senalan eýesi diýär. Sen öwgüleýän diýär. Şu sen öwgülemekligimi, seni senalamaklamam tevessül etýän diýär. Şunuňmy? Ve senden zatlar sorajak diýär. La ilahe illa ent diýär. Senden başga ilah ýok diýär. El-mennan, sen näme her bir zada minnet etmeklige haqqyl diýär. Mennan demek näme? Yeketek eden ýagşylygyna minnet etýän Allah Taala. Şunuňmy? Bennesine näme ýagşylyk etse minnet edibilmeýär. Näme üçin? Sen oňa berýän wadyň hakykatda sen bulkundal, sana Allah beren wady. Şunuň eýem Allah beren wadyna sen näme minnet etýän. Emma Allah Taala gullaryny hayır berenne kimiň mülkünden beri, öz mülkünden, öz wadynyň beri Allah Taala. Şoň üçin Allah Taala men size plan bermedimmi? Men size plan bermedimmi diýip Allah Taala minnet edibilýär. Şunuňmy? El-mennan, sen bize kan hayırlar verdin ey Rabbim ve sen bize minnet etsen sen haqqyly. Bedi'us semawati vel ard, sen Allah'ım diýär, halikus semawati vel ard. Asmanları yerler yaradan sen, zul celali vel ikram ve zul azamati vel ikram. Bar näme in tagzimlamaklygyň, in näme beýikligiň, jomartlygyň eýesi sen diýär. Ya hayyu ya qayyum, ey näme ebedi ömürlük diri bolan, ey qayyim özün dolanýan Rabbim diýär. Şey dip näme dilek etýär. Soň zatlaryny sorar. Yani öňünden şu dogalar etýär. Şonda peýgamberimiz näme diýär? Ýanky näme Allah Taala'nın ismi azam bilen doga etdi diýär. Ismi azam näme bilýäňizde ismi azam bilen näme doga edilse kabul edilýär we näme Allah'dan sorulsa Allah soran badyny berýär diýär. 60-njy hadis näme an Ubadata ibn Samit
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O ba'da radıyallahu anhu rivayet et ya Peygamberimizden. Peygamberimiz ne diye? Men ta'arra minel leyli diye. Men ta'arra diye. Adam akşam yatırqa birden turuyara. Şoňa ta'arra diye. Kim akşam yatırqa birden oýansa diye. Käwat näme adam yatırqa giýjän bir wagty oýanaya. Kimde kim akşam yatırqa giýjän bir wagty oýansa diye. Men ta'arra minel leyli diye. Kim näme giýjän bir wagty oýansa diye. Şo oýananda näme? La ilahe illallah wahdehu la şerike leh. Lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Elhamdülillah ve subhanallah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Şu duaları edip soňundan Allahumme gfirli diýse. Ey Rabbim meniň günahlarymı bagyşla diýse. Ew ya da dua etse bir zatlar dilese diýe. Üstücibe lehu diýe. Näme dilese kabul ediler şondan diýe. فَاِنْ تَوَضَّأَ mundan artığan turup diye, teğret alsa diye, ve salla ve namaza maqasa diye, kubile salatu, şeksiz şüphesiz on okan namazam kabul olur diye. Şundan sonra şu näme hakikatten ama adam yatirqa oýansa, emsam bolady öwürlüp ýene yat diye. Emma bir ýyl şonda turup şu dogalar edibilse diye, we Allahdan magfiret sorasa diye, on günahlarını Allah bagyşlar diye, we näme birden bir zatda dile getse de näme Allahyň bar dileklerini kabul eder diye. Ve näme gidip teğret alıp namazlaga mukayese diye, on näme şeksiz şüphesiz näme namazam kabul olur diye. Ravahul Bukhari, bu näme hadisem rivayet eten Bukhari. Wallahu Teala a'la ve a'lam. Şu nuklenin näme la ilahe illallah kıtağın näme soňunam tamamladyk. Allah Teala şu sözde iman edip amal edip bölünşägen näme şu sözde ýaşamaklygymyza näme miýesser etsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.